Tilwas eder götürler serim. Köngül arzu beyler vatanım seni. Etirek görgen yurdum geden yerlerim. Köngül arzu beyler vatanım seni. Soğunlu umgalı sal hoşlu dağlar, belentten tepsine akan buloglar, soğuk suğuli, ter çemelli ağloglar, köngül arzu beyler vatanım seni. Meyvesi bihata bakçalı bağlar, ağı binahayet ulu ağloglar, yadı düşer acap dövranı çağlar, köngül arzu beyler vatanım seni. Yalangıç horlanmaz muğan kışına, yadını dürlü ot malı başına, yaylasında her kim sıkar daşına, köngül arzu beyler vatanım seni. Tanıtmaz beraber garibı bayi, her kişi kişiden bolmaz tamayi. Etsen kızıl biter, kimdir cepayi, köngül arzu beyler vatanım seni. Senimleri kata puşeşki yerler, yüreklerine şefki şeker yerler, aşık mağşuk olup yanıp köyerler, köngül arzu beyler vatanım seni. Ot jigitler kadar için çıkarlar, ferdarları bayav yola bakarlar, batırları kayıtmaz kala yıkarlar, köngül arzu beyler vatanım seni. Kayıp abadiler berbibat bolli, dostlar gamgin mollu düşman şad bolli. Ayrılıştı aşna, yarlar yat bolli, köngül arzu beyler vatanım seni. Kapırı ne büyük musulman dari, ata oğullan eni kıyıdan sallı ayri. Her kimin ödüne yağışı öz yeri, köngül arzu beyler vatanım seni. Ettiler Yusuf'nu Mesir'ge sultan, deydi bolsam yerdir bir kulu kengan. Yurdundan turmasın hiçbir musulman, köngül arzu beyler vatanım seni. Köngülümün aramı çeşmim revşeni, men neylayin dostlar onsuz bu cani. Görür mükem seydi dek canani, köngül arzu beyler vatanım seni. Beleli bir yurtta ayış yok, evet yok, her kim başına gay belent yok, pek yok. Toy tomaşa, mereke yok, meylis yok, köngül arzu beyler vatanım seni. O mehriban adamlar, bizim büyük şairimiz Zelili aytıp berler ki şialak vatanı mudan ata-babalarımız kuysak ettiler. Bizim Türkmenistan milliyeti vatanımızdan, muqaddas devletimizden Türkmen sehrası sığınıptırlar. Türkmen sehrada yaşaptırlar, İran Türkmen sehrasında. Şoňa Awganistan Türkmen doğullarımızın arasında yaşaptırlar. Türlü sebepler olupdur. Türlü tarihi çeşmeler olupdur. Özbekistan'da yalak yok tepe meselesinde. Şoňa revolüsiýa wagty 1924-nji ýyllarda 1922-nji ýyllarda şo wagt eýünçe şo döwürlerde zatlarda görüşipdirler. Cüneyt Han döwrüne. Türlü ýagdaýlar bolup, 1924-de de Kaýgat Atabaýew, Nedirbaý Aytakov, o başga serdarlarynyň arkasy bilen Türkmenistan milliyeti vatanymyz bir respublika bolýar, bir jumhury bolýar. Şonuň ýagdaýda ondan soň ýene wagt geçdikçe
32-nji ýyllaryndan 1936-njy ýyllarda 37-nji ýyllarda ýene tutup basa-bas bolýar Stalinin döwründen. Onda da ýene dämi türkmen dogullamaz, Türkmenistanda ýaşaýan türkmen dogullamaz käleri mejbur bolup Türkmen sähra sygynýarlar, Türkmen sähra gitýärler. Şonuň ýalam Owganistan serhedinden geçip Owganistana bosgun bolýarlar. Tarihi çeşmeleri bilişiňiz ýalak, soňra durly ýene ýagdaýlarda 1941-45-nji ýyllarda ata-watanymyz ýene kynçylyklaryny çekýär. Faşistik Germaniýa urşy başlaýar. Elbetde urşy 1939-njy ýylda Polşadan başlaýar. Soňra Hitler öz dagawaryny, şertnamasyny ýurtup Sovet Soýuzyna çözdýär. Sovet Soýuzy o wagt hemme respublikalar hemme bir dogan. Häzir hem şoň ýalak bir dogan. Bitjek ýeri ýok. Şu ata-watan ýylgynymyz türlü tarihi çeşmeleri geçirýär. Meniň hem garry kakam şu sebäplerden watanyny aýra düşýär, ýylyny aýra düşýär. Bizem gargy tüýtüp çalyp gelýär. Dogalaryny, garnaşlaryny, hosarlaryny küýsäk gelýär. Ýaşaýyş durmuş şoň ýalak. Häzir bolunça häzirki ýagdaýda özüň görüp oturýan käbir türkmen dogallarymyz, Türkmenistandaky türkmen dogallarymyz Orsetde ýaşap ýerler, ýa-da nemede durly ýurtlarda ýaşap ýerler. Şonuň ýaly Türkiýede ýaşap ýerler, iş bilen, dert bilen gazanç edip öz ýurduny, ilini, jaý gurup, jaýyň içine gerek enjamlar alyp we öz watany, ilini, gowanyp ýerler, büýsänp ýerler. Watan bizinkidir, watan sizinkidir, watan gorasak içinden we daşyndan bizinki bolar. Gitjek ýer ýokdur. Watan bolar, watan ýylgün bolar. Ýylgynyň syýlamasaň, dogan garnaşyň syýlamasaň, birek syýlamasaň, öz döwlet milli ýolbaşyň syýlamasaň, arkadagyň syýlamasaň, serdaryň syýlamasaň, şoň ýaly pajaly ýagdaýlar bolýandyr. Şonuň üçin biz watanymyza, ýylymyza, günümizde gowanaýlyň, büýseneýlyň, paragatçylygy alyp barýan döwlet ýolbaşlarymyza gowanaýasam, büýseneýasam. Ýani şaherimiz bellek geçişi ýalak, bizim bek şaherimiz Zelili, dostlar şahat bolar, düşmanlar mat bolar diýär. Biz şonda bizim ýurdumyzda, ilimizde, günümizde bir parajetil işler edilse, jaýlar gurulsa, ýa-da däme ekonomi ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, syýasy ýagdaýdan, halkara ýagdaýlardan gawy şertnamalar ýa-da amala aşyrsalar, şonda bizim Türkmenistan milli atawalymyz öser, onuň üçin de käbir düşmanlarymyza mat bolar. Öz bilişiňiz ýalak 26-syna barajak ýanwaryň Indiýa döwleti öz bayramçylygyny, öz başlak bayramçylygyny belliýär. Onuň üçin hem bizim arkadaşlarymyz, bizim milli döwletimiň ýolbaşçylaryny çagyrýar bayramçylyga. Esasy o taýda barajak uzun edilýär, jakdaçor gazyň turbasy, o da Owganistanyň bilen Pakistana geçmek, Pakistanyň bilen Indiýa geçmek. Gazer satylyp dursa, geçip dursa, turbalar dörap dursa, eksport, import bolup dursa, bizim ata-watanymyz ýylgünimiz öser. Hemme tarapdan öser. Ýaşy niýet ýarym döwlet işi ýalak hemme birden bolmaýar. Wagt gerek, zaman gerek, tejribe gerek. Özüňiz bilişiňiz ýaly görüp oturýanlar, durly ýagdaýlarda näçe ýylyň içinde ösüpdirler, näçe ýylda şo ýagdaýa barypdyrlar. Arap ýurtları özüňiz görüp otursaňyz, öň bir çöllükde, ýsat ýok ýerde. Ana nefsini gazyny söýlenme, bütün dünýä, halkara dünýä söýlenme, iş salyşyp ýör, eksport, import edip ýörler. Bizim hem ata-watanymyz ýylgyny günümizde şoň ýalak bolar. Biz onu gowonmaly, büýsenmeli, bahyş etmeler, hiç ýyly günümizde çeketmeler. Hemme tarapdan ösüler. Türkmen halkymyz mydam horluk çeken. Häzir hem özümizden eleki Türkmen sähra türkmenleri bizde bar neft bar, gaz bar, tok bar, nalog bar, durly ýagdaýlar bar. Bizden däme ýat ýurtlarda horluk biz. Onuň sebäbinden bizim dilimizi elimizden alyp barýarlar. Täpde surramyz elimizden alyp barýarlar. Medeniyetimizi elimizden alyp barýarlar. Türkmenler Türkmen hasabyny görenaklar, görüp Owganistan Türkmen dogalarydan horluk çekip berler. Şo rejimden, şo ýaşaýyşdan, durmuşdan, şoň üçin esasen dini oýlar ortaga getirýärler. Başga propaganda ýagdaýlar ortaga getirýärler. Şoň üçin käbir zatlar şartlar kepler zatlary ýylygyny getirip ýylyň aňlaryny zäherlejek bolýarlar. Ýaşlary da zaýlajak bolýarlar. Öňe bolupdyr häzir emma gelejekde şoň ýarak bolar. Bir göreş. Şonuň üçin men özüm öz şahsy pikirim boýunça Owganistan türkmen dogalarynyň pikirleri boýunça, Türkmen sähradaky türkmen dogalarynyň pikir boýunça
ata vatanımızda il günümüzde kuvvaniyat, büyütaniyat. Hiç bir ayrıçılık olmasın vatandan, ilden, günden, doğandan, kardeşten, huvasarlardan. Hatta sen bir yurtta, öz yurdunda yaşap görem olsana. Şunda da başka şehre varsan, başka vilayete varsan yeni demek orayan medeniyetin azıcık bir tesiri oluyor, yerin, toprağın tesiri oluyor. Özün arkayın duyanak. Ya da mihmançılıkta olsamış onu yalak. Özünüz bilýäňiz Türkmenlerimiz öz ijek çöreğini iline verdirler. Şu wagt Awganistan Türkmen döwletimiz horlanyp ýöle ekonomi ýagdaýdan, uş ýagdaýdan hem şonu ýaly horlanyrlar. 40 ýyllar şoňa milli atawatymyz kömek etýär, gowanyýar, büýsenýär. Biz türkmenler, daşy ýurtdaky ýaşap ýören türkmenler, ýurdun içindäki ýaşap ýören türkmenler birek-birek gollamasak, birek-birek syýlamasak, kim bizi syýlamaly, kim bizi gollamaly? Hudaýa şükür, müňde bir şükür döwletim, milli döwletimin aň düşünje baýlygy bar. Neft gaz baýlyklar var, yer baýlyklar var. İnşallah hemme zaten iyili güne seňer. Gitjek yer ýokdur. Hawa düşmançylyk bilen hiç açan işiňizi ýol alýan nädir? Düşmançylyk bir da garamaýly. Men öz garaýşymyzdan iyili güne palajitli, iyili güne gowanýan, büýsenýän. Madam janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, men wagtyňyzy alyp oturmaýyn, ýöne men bir käbir duýguly siz bilen bölleşeýin diýdim. O watançylyk, watan hakyna özüňiz bilşiňiz ýaly hemme şaherlerimiz aýyp geçipdirler. Beyik Mahtumal atamızdan şonu ýalap, watandan ilinden aýrylan yedi ölünçe ağlar, yarından ayrılan 7 il ağlar diye. Yön yerde ayrılmayan bir sözler. Yön yerde gelmeyenler. Biz şu ata-babamızın tecrübelerinden safhal eyleyin. İyiliğine safhak bereyleyin. Yaş nesillere safhak bereyleyin. İyilimize, günümüze, vatanımıza, mukaddes devletimize, Türkmenistan'a kovan eyleyin. Birek kovan eyleyin. Dilimize gayim ol eyleyin. Gayim olmayı, yani dilimize eyeçilge deyleyin. Dilimize elden gidip var yer bizim. Dilimize elden gitse, deptesurimize elden gitse, egneşimize elden gitse, onu bize neyme kalıyor? Hiç adam kalmıyor. O şu devleti bir halkı da atar kaçacak vatan, şunun dilini alamalı, dilini dargıdamalı. Şunu alam kıynansa, Türkmen serhadaki Türkmen doğullamız, üçten bir sözleri, bir sözü Arapça, iki sözü Farsça, bir sözü Türkmençe. Özünden Türkmen. Keplerine, Türkmen dilinin kepleniye, onun köplenç Farsça koşuyorlar, Arapça koşuyorlar. Biz şulan özümüz her bir ocakta olsak, özümüz üns vermesek kim ona üns vermeli? O şeyden yattan çık gidiyor, dili yitip gidiyor. Özümün görüyorsun Suriye'deki, ya Irak'taki, ya Türkiye'deki kavur Türkmen doğulamızın dilleri şu yurtlarda yitip gitiptirler. Hem için şulan öz radyosu bolmasan, televizyon bolmasan, gazeti bolmasan, mektep bolmasan şu yağdaylarda. Dışarıdan o zatlara beter üns vereyim. Türkmenim üns vermeli. Yoksa biz yeters gideriz, bir dine Türkmenlik adımız kalır. Şunun için köp sağ ol minnettarlık bildiren milli mukaddes devletinin yolbaşçılarının dile üns verýäňiz, täpde sura üns verýäňiz. Köp haşlar etýäňiz televizyonda, aydınlar, sazlar, hasam şu miras ýan kanalyna, hasam şonu ýalak. Türkmen Awazyny diýen kanalyna söyleme yaş olanlar talentli Aydın Sağda büyük şahirlerimizin koşkularına ünsüyetdämi iyiliğini yetirýärler. Köp sağ olun, canınız sağ olsun, başınız dik bolsun. Täze etmeden kutlu bolsun, düşüm ýyl bolsun.